Mektebe gidenimde, mektepten gelenimde, Lelin babam suratda men yüzüm gözleýär sapaň atlyşny oka diýip sözleýär. Assalamu alaykum mähriban illeşler. Biz jikmejikde bugun mektep döwrü barada guruluşýas. Halypalar hoş geldiňiz. Hoş gördük. Hemme Hoş gördük. Ine oku galyp gülten. başlan täze birinji synpa gidýän okuwçylaryň okuw bayramı bilen gutlaýan. Okuw bayram diýip bayramam näme? Şoň galdy näme? 1 sentýabr Talipler günü diýip gitdi däme? Yo ilkinji bilim bayramçylygy däme ilkinji jaň bayramçylygy ya. ädir. Bilim bayramçylygy. Talipler güni. Bilimler we talip ýaşlar güni ekeni hakykady. Hawa. Kutlu bolsun hemme okayan, okamayan, okajak bolýan adamlaryň hemmesiniň bayramçylygyny gutlaýas. Bir malum tanışma bolyn. Şu geçen birinci jan kaklanna diýe lineykada durduk bolyn niýe gapdandaky malumlaryň biri. Bile şu wagt soňky jan bolay balada diýip dile getdi diýer. Normal. Onno ara her kimin birinci klasa başlaýan talypalar bir aýdyp beräň şol birinci mektebe baraňyzda birinci günüňiz ýadyňyza düşýär meselem birinci sentýabr. İlki men başlaýynmy? Başlaýa maşallah. Birinji gerek mektebe gidemde men daýymyň oğlu wady. Şol üstümden geldi. Olsaň ýawarlymy daýyň oğlu? Yok intern bayan ol Türkmenistan'dan galançyna ýanymda dal. Şo men üstümden geldi ejesi malum galançyn o diýdi maňa men mektebiň ýerini bilýän idi. Men sen 1 sentýabrda öňüne gelen sen alyp bile gidersi diýdi. Onuň bile mektebe diýip ýola çykdyk. Owanyň medpunktuna bardyk. Mektep durýdyp. Ana otak bardyk golen doktorlar biz täzeden mektebe tarap salgy berip uğratdy. Yadımdan çıkmayan bir şo näme var. Şo epizodda 1 sentýabra gidişim. Ýöne men haýsy sapa ýazyljagym, haýsy malumyň klasynda boljagym ýa öňünden bellidi. Hemme kişi görüleni dara ýa 1-nji klasdan men enatam meniň geljegim barada käbir zatlar planlapdyr hawa. Hemme nastroýkaly durmuşda. Meňe dil 1 sentýabrda mektebe baran günümde ol ýadymda däl ýöne onnoň nalawaýa gatnalýar. Şo döwürlere ýadymda. Ekran paketli nalawaýa gatnalýar. Sara. Boyun bilen deňdir ara ýolay. Hawa onsoň ejemem kiçirak paket tapyp akşamja goju diýip şunu alaýdy da menem enni töwerem olanlar ul paket götüren soň şolardan kim almajak bolup şu ekran paketden nemedem okdum. Sarı renkli ekran paket takik mengem gödüňden. Şu ýuwup bulant bermel paketdir şu sarı ekran paketlari. Gazaýmyzda hökmanmy durýardy. Bizim gazaýmyzda bir ýere gystyrylgy durýardy adam şol. Bir zadyňa arasyna eplenlipçik gıstyrylyp durýardy. Gerek wagt alyp kullanmak üçin. Doğrama zat galsa şo koýulyp paradynlyga da goýulýar. Tak indi ataşa dinledik 1 sentýabr arada. Akş sen diýjeklerin barmy? Hiç gödüňe gelýän epizodlar. Awaýa 1 sentýabrda gödüňe gelen gaty köp sujetler bar. Birinciden 1 sentýabr bayrama, ýöne dolu bayram näl bir hillek bulutlurak bayram ýaly. Men begenen zadyň 1 sentýabrda papkamna zatdy gapdalyna o näme suwçlänje bolýar. 2001-nji ýyl ýaňy çykan wagtlardy. Seretdim beýleklerde bam şol ýok. İçinde suwjak adama suwam içle papkamma ol mektebe bardym barmadym näl. Birinji begendirene zat şol. Ýöne 1 sentýabrdan bir hillek. Cuma şansyn gulluk eden adam şoňa näme diýýär? Akşýanna şona gidipdir ýalňyşmasam. Butilka diýjek bolýan. Butilka diýilýär, şunu bilemmi? Halypalar ýanky zatlar aýdyp berdi, ol gowy ýere getirdi temany. Şol mektebe eşik almany diýilýär. Mektebe esbab mektebe edilen nokta bazara edilýär däme? Yo, mektebe gidilen ok, şonu mektebe gerek diýip alýan şo zatlary. Şonu alan wagtyň, awgustda atalýar ol men 5-6 gedek görýärdim da şonu mektep wagty gelýär.
Awa goňşulaňa görkezmeler gelen wagtlar. Bar täze alyp gelen zatdan geýdi atyp bar gelene de görkezýärler onu da diýýärler. Şo arada aýdyp berjek zadyňyz barmy? Meselem näçe san depter almaly, näçe tane näme etmeli? Men ýadyma şu jemi 12 tane depter alýardyk. 6 sany normal Abo. ýazuw depter, 6 san kletkaly depter. Arasynda ene näçe sanysy inçe ýazawlaryny bilemek bilen inçe ýazuw dip depterimiz bardy. Renki ýaşyl bolýar depteriň, üstünde tetrat dip ýazyk. Arkasynda da köpeltmek tablisi bolýardy. O nämäňki de köpeltmek, biriniňki de harplyk bar ýöne. Ýani ýazuw Ha, depterinde bir- harplyk bar. Kletkada köpeltmek tablitsa bar. Şo döwür bar, arada türkmençe depter tapmak kynny gündelik. Bizde ýa özbekçe ýazykly gelýärdi ýa orsça. Häzir döwür, häzirki döwür o hemme. Günnelik diýeniň dinewnikdämi? Wagta oşa dinamik diýilen zat bara bu koralyň erwet tarapy da şol kär klassaşramda türkmençe wad şoň ýa-da bas näme orsça wad men dinamikimde özbekçe kundalyk diýip ýazykdy. Ey on hizog, niň bolmany gafala. Mene parsça durýtdy bu senki. İran'a ýakyn. Yo, näme ol özbek muka diýen sebäbi kril harflar ammady bu üýtgeşik dille da bilemek azeriň dilimi başga dilmi? Gazak golaýmasyn şolar bolýar, näme ýon kelpi? Mümkün şoň ýalak bir näme däre üýtgeşik dinamigim bady. Ya da olaysa serde uruna galan belki. Bolup biler birinji klasdan şo ýene zat ýadymda birinji gün aglayanlar bolýar, mektebe gelen wagty. Bir tane gyýda aglapdy da ýöne ömür boýy şu 10 ýyl soňra dert boldy şol aglany. Ýa-ni bir klasyň içinde awtoriteti galjak bolýar, kawat klas hom boljak bolýar, arada kemse boljak bolýar bolýan. Şu agla sen näsen birinji gün agladyň ha. Dün näme de sen aglap duranyň diýip şogy hiç ýyl zwanetini galdyrmadylar da. Hiç gaýdyň aglamadyňmy 1 sentýabrda? Yo, men aglamadym. Ağlanlar bady ýona klassa. Gyýlar köplen ağlaýar diýler. Nala boy görmedikler aglaýa gerek. Menen nala boýdat görmedim ýöne menem ağlamadym. Ýöne men ana bir näme ýadyma düşdi. Bir goşok bir gyýy klassaşymyz bar. Ýaman goşok. Maluma hissat diýip bilen o. Ol tuvalede de gideň niýe bilen okdy da. Pahir näme altyna ýapmışdy ýa. Näme? Balana sipdi şu çağaçyklay. Şo ýadyma düşýär. Gyýdmy olanmy? Gyýd diýdiňmi? Gyýy ha o. Ýaman ýoş gaty ýygratda. Ba. Bize var gazagowatda goňşawamyz bolen klassa bir tane gazag bolanmady, olaram burşgurrak bolýardy bolen. Goni hemmämdi gelen oturýarys. Moğolum zat gelen anda gön ýerinden turdy da şef saýlamak diýip bir zat. Da men şu klasyň şefidir neydi? Meseleňiz bar men bilen neydi? Menden hemmäňi galýan neydi? Biz näme galýan diýip men bu tilkamma usuly. Men hemmeden galyp bilen bu tilkamma hiç kim işat etmede boldy. Boldy ýa sen şef sen gal. Sen kakyan hemmen zat diýdik. Şoý dowam etdik. Mesele çykmady birinji. Urşan olmadymy hiç ýyly? Yo bu ýere diýdi, men onu ikinji diýdi. Bolýarmy diýdi, bor diýdi, boldy. Birinji ikinjini belletdik şo. Barbar. Oçurun soň kim zat diýip dowam etdiňiz ha? Ya osuryň soňuny on bellen 4-nji 5-nji klassa bar. Abi şimdi bizim klas 10 olanmadı. Men ikisini alyp bilýärdim bir kümrükde. Onun 5-nji klasyň soňuna gelende şol ikisi indi sumarazy bolan da goja bolarlar. Ay men nidi Akşdanam galamak diýdiler ha. Akşam ýenge. Vay. Indi men özüm garanti 2 sana bar, men 8-nji da 9-10 olar. O jaga elmem gidip bar ya. Dedim bolanok boy, gelin bugün biriňiz bilen. Urşma o da näme goňşuň daýraç goňşuň aýtyp goýýan seret men şunu bilen boýma bir zat bolsa sa diýerse senem zat etdi. Bolýar diýip şoň boýumyz boldy zat boldy onu da Moğol direktor gelip bar mekdebiň golaýyny da hemme pytramaly boldy. Üstü başym gum salam öýe gelipdi men näme derim ham diýip. Entäm şoň nämeken internada ýerenim belli bolupdyr. Dädem şoňa begenip bar üstü başym hiç kim sörmedi. Şoň bilen internada geçipdik. Şu şerflik diýende, şerflikde şu zat, şu ýalňyşlyk köp boýberýärler. Meselem,
5-nji klassa zatda boy uzun olanlar bolýar. Şolar ýaly olanlar hatda bir kısan bolyn şolar şef men zat diýip köseýärdi bolyn. Soň klasslar gitdigiçe olar ösmetden beýlekler ösüp gitdi olar şo galdy da şo boýundalar. Şu meseleni bizde neme çözülýärdi. Ine birinji klassa nähil şefler bellenli ýadyma şonok, ýöne bad şoň ýaly klassyň şefi. Ýöne soň biz 2-3 ýyl geçen soň neme diýdik? Täze özüne şef bolasy gelýän ýankyny gladiatorlar ýaly söwüşe çağırýardy. Awa men alyansen dip. Hawa, onuň ýankylary boy bolýardy, uruşdurýardyk. Ýöne bir zat üstlerdim şo taýda. Fiziki güýjem gaty möhüm bolan ýöne moral taýdan goldgam ýaman möhüm zat ekeni. Sebäp goňşy owadan bir oglan bardy. Şo şeflige claim etdi-de. Ondan ýöne biz köplük bolanmyz üçin beýlekiň tarawyny tutduk. Bolmasa çeýes duruş gidipdir, bara gidipdir, şonda da ýankyň tarapyna köpdirdik gon ýanky ýeňilli gynasagam. Dogry. Men bara ýanky bir gazak diýen soň bir zat ýadyma düşdiler. Bizden mektepde bir tane hürmet diýip bir oglan ady bolan. Hemme kişi gurmak diýetdi, hürmet adyny ulanokdylar. Bir mökdiýen. Adam bir hilek bolan, näle gurmak diýen bolan. Neme diýe gowy sen näle jogap berýärdi. Kan bir gengoranok diýçil. Gurmak diýeniň asyl şu goýuna ýapyşýan ot bolýar-da men. Ol gurmak diýme. Hürmet eken şoňa gurmak diýerler da. Hawa her klassa bar diýen şoň ýaly bizim faşyn klassymyzda bir pulja bolan bardy. Ady Habibdi, adam kärçiligi ýaman owy. Habib Dagestany diýip bilýärmen bulja däl. Ýok, bulş men ýaman owy bilýän bulşlugyny. Öýlerine bak gördüm. Öýler näil bolýar bulşlar? Ayta, ne? Hodden kan vara garaşan o. Bak normal işte. Buluşsan ýam normal öýler ýaly. Temadan uzaklaşman halifalar harplyk bayram barada gurlaşaýyn. Harp bayramda kime näme harp düşüpdi, ondan soň goşkysyny ýadyna düşýän barmy? Men ilki gurlaýyn ýene-de hemişe men birinji gurlaýan. Maňa harp düşdi. Ýene şu goşkys dolýardy, şonu gumly ýoldan bir dat diýip dowam edýär. Ondan harplyk bayramda çykyşam etýärdi okuwçylar. Şonu maňa goýa tutýan tennip halk aýdyma etdirdiler. Olam Jumaş belki sen ýady göşür. Yeferje bolýar o geçiniň şahy diýip. Onu men bilýär. Goý barmy diýdi ýaşly sahy. Yeferje bolýar o geçiniň şahy. Şolaydım aýdypdym. Çeýwejally götünden sally diýem näme diýýärsin? Aýtýan hakda. Ýa-şo çeýwejally diýip bir zada diýär. Şahyndan sally diýär. Ha, şahyndan. Çeýwejally, şahyndan sally. Aýdym kitabym ýaman gowuda şo atlar. Suratlar. Ataş Halifa sizin kaýsy harplar? Men harpym bara, duradyr men goşýym aýtyp berjek haýt harpdygyny bilen. Maýtala ýar boýdoýlar mährem türkmen düzünni müňläp many bar matymlyň sözünni diýip öwrendim. Meni. Harp bolýar-da, mähri diýdi ýa-ma. Ýa. Mähtumul diýmedi bana, matymul diýdi. Ataş sen ne? Menne de marly bolam üçin maňa da şo harp düşdi. Goşkyma. Velayet faýlaly öýdýär. Garpyň işini görensiň onda. Marly harp basyp aýtdy diýär. Menim şo marly bolam üçin maňa da harp berdiler onsoň. Goşkymam şu da etdiň ýadyma düşnüwer. Galamlaryň içinden gyzyl galam owadan gaty görmegenneje ondan senem owadan. O däl bolar. Diýip öwrendim. Gany. Diýip öwrendim diýip ýokdy etdiň menki de ýa. Ha, inni go harplyk bayram bardy ulaşýar. Sizem awada takdyňyzmy üstüne harpyňyzdan geldi ýani. Ýok, awada gyzlar dakdamy? Biz hemme kişi daktırdılar, ondan bara men öýde iş edibem ýasadym. Zerdat tepişdirip, ýanky gaharpda çalışdyryp edip. Yo, awada okdal bolýar, biz de göni kelle şo harpy giydirýärdiler şeýle. Ha, şonu diýek bolýanna. Sezarň awada ýaly diýek boldum da. On etdik, biz hem etdik.
Neme ladın üstüne kile yok da olun hamirdan neme yasayadık. Kile yasayadık. Unlu su var. her kimin oyununa şartlyk bayram suraty bolýar, zer bolýar. Ana arka tarap garankyrak bolýar, harp bolýar üstünde. Şol harplyk bayramlarda da okuwçylaryň arasyndaky ekonomik ýa-da tapatlyklar belli bolýar diýeni. Ýa-ki diýişmeýär. Käbirleri köp zer sepýär üstüne ýa-da ütgeşik edip ýasatýarlar. Käbir gaty öňe gitse, ol näme kompýuterden print etdirmem gelýär. Biz gaýçydan 40 ýadyk da haýsy harp bolsa. Näet. O nemeden wara Dubaydan maşyna getirýärler, çağalary kompýuterden print etdirýän bolmady. Harp bayram diýilen ne şol malumat howatderler menen bir zat aýdyp bereýin. Aýny her kimiň ýanatasy gelipdirdi aýyn. Aý okadygyňyz üçin sag boluň da diýip. Bedelen howatder Erettim. Ecemem 6 saat taralkany gazete dolatdyr şonu da tutdur da. Utanıp gidensin onna. Şoa tutanım bolsam diňe gülüp ýatlaýan şoa. Ya onu ýalak bir da. Nimetmendir. Şol ýöne çyndan hem täsiri sen mollumyň alýan sowadyny özüň ýa utanýan ýa sen şoňa dawal bolýan bir gowy sowat berse ejene sen dawal bolup oturýan. Bir pesrak zat berse-de bir hil kemsini oturýan bolmasa sowat saňa da gelen oklaý bolan. Hakiki kemsilmek diýdiňiz, eje diýdiňiz men näme ýatdatdy. Şu her ýylyň harplyk bayramda, her ýyl okuw üçin eýne Almanya dilä bolan bazara ejemle gidýärdim da. Onuň ejemem näme alsa da ilki bir küçük hökman görýän haçyn jalvar alsak bolsa biriniň ýanyna barýar, bahasyn sorýar onuň bärrek zat diýip ýa-ki ölen sowdalaşýar bol men şonu utanýardym ýaman. Men pikirim şudy, bazara barsaň bahasyn soram gün alyp gaýtmalar öýdýärdim. Men wara şon kakam köpetýärdi. Tuts bazara aýlanman şu zady alynok da. Hemme aýlanyp çykýar, sowdalaşyp boram şu baha bereýän soňra barany bir görüşdirýärlik gitdi da. Men kakam bir gedek sorýaly boldy. Bir gulp aljak bolýasmy sorady, düşürdi 80-den 50, 40-a berjek. Karoça neme diýdi? Bahasy 60 diýdi. Şeýle mysal üçin ýa-ni. Ona kakam 50 sorady, 50 ber diýdi. Yo dogry gelen oqsat diýdi, satyjam bilen. Kakam diýdi, şunu 40 alýansyň diýdi, 50 ber diýdi bilen. O satyjy geldi. Ağam neydi? Men şunu muhtalyan bamy diýdi. Men ýöne şunu 60 satjak diýdi. Şoňa da kakam jogap berilmän. Gaýdypdyk. Twitter bolan olsa şu açyk ennece girerdi hökman. Men ýöne ejemde şo näme ýok. Şol dol aýlanmak ýok. Onuň madama kakam bilen bazara edemsoň bir gedek ejem bilen gitdim bolyn. Indi birinji kowuş almana gitdik. Bardyk gördük kowuş inni. O diýen erwedem de alsagam bolýar, almasagam bolýar. Pikirim sorady bol menem ay barbyr tak almaz görüşdirer diýip ay maňa bolýar diýdim, alyp goýber da. Son go kowuş gördüm de alanma pişman etdim, aýlanyp börkek bara. Şu bazardan kowuş almak diýdiň ol näme ýadyma düşdi. Kowuş alan wadyna çattyrylýardy. Näme ýa-ni? Goňşymyz çatýardy biziň. Getirip çatýardyk, ýöne dogry diýen o çattyrylýar ýa-da olaraklan kowasa çüýlenýär medýan ýaňyşmasam. Mene bazaryň içinde çattyrýardyk bir-de. Alýardyk soň birine çattyryp soňra. Yo sen materialyny alyp özüň tikýän kowuşyny hemçe alan soň çattyrjak. Yo açylmady ýalak da. Açylmady ýalak çattyrýar. Aýda şoňda peýdasy ýok, şoň sebäbi gyş gelýär, gyşyň sowy aşagyny döwýär aýakka. Zatlatyp barýar da. Onda da şolda kowuş satanlaryny epleýärler, inam zat diýip şonu eplenipler monda. O yo epleýärler, ýa awust epleniň bilen dekabr epleden awa. Onda dekabirde kowuş satýarlar da hiç kim. Awa ikincisini almagy bar. Eplemek diýdiň men biziň şu goňşymyz berýär diýdim, kowuş ustalygyna medýady bolan kowuş alsam, hökmana gidip şoňa görkezýärdim. Olam ýanky kowuşy go edip epleýärdi, onuň baha berýärdi şo taýda. Şu eplenlerine da hiç şöyle göremediler onu. Menne bazarda şo sowdalaşyp börkäm, ýene bir zat utandyrýardy. Ýolatanyň bazaryny
gören nälsiňiz köpeğiňiz ýa-da başga adarlar näme bilemok. Jallar aljak bolýan onu şonu geyip barlara ýeri ýok. Bara näme yok. Ondan geldi ya şu planladyň arkasyna geçdi ya. Nawa? Ol gatty kenler gezdiň ýerim däl ha o näme däl. Yo arkasyna geçýän on her kimge markas şowur tarap bolýar da onu. Ýar topar ýalaňaç adamlar kaçýan. Şu arka Her kim bir zat geyip görüp oturda. jallar barlar palmaly utan şol utandyrýan zatlardy. Şo atlar bolýar-da o çawat. O atamen biz näçe ýyl öňkürüňe diýärse 20-25 ýyl. O men geçen ýyl bara nemede bazaryna Taýlandyň bazaryna şort aljak bolamda şonu ýaly boldy. Bir ulraky nirde barlap görýän ýok geçýär dükanyň içine giderdi de orta ditdirana bir hili ayal maşgala bolup olutanana men oturdyryp barýar da. Ay bolýar diýdim. Ol ayal maşgala da han tamaçylyk bolup bilermi ýa-ni? Aynen. Şartlar sen däldirler. Ha, problem edemay. Men özüm bardy. Men birazcık sölüýtdim. Şol ejem akpeni garajal var alıp berýär. Şu içinde duranokdy menki. Hiçem içinde duranok tökmen daşına çykýardy şo köýnök. Şo narmanly giýilýärdiňizmi? Men şo sölüýtler soň näme bolýar ka diýärdim men meselem şo sölüýtler okup durasam. Sölüýtler. Aktor kedýän näme? Akşalyp aktorwa geldi da geldi de köýnök hiçem içinde duranokdy. Das nahyada köýnök. Ha o. Yo şol içinde durmak üçin kemeriň baglaňda gaýtarjak derejäge geljek derecede baglamanlar kemer. İnsan köýne mesela çelle, du mesela deşine çelle. Awa zırt kemerler var da şo insanyna getirmeli. Zırt kemerler modullar bartorlar. Doğrudan deşiksiz bilýärmi? Çekýän o şıkırt edip çekilýär. Ýaman gowda şolar. Ramo döwür bara bir jaň bolýar ol ylgaşlap daşarda koluşdy ýa-da diýen şondan köp çykýar da. Ha olam. Bir men şoň erebedi bar. Polun çekdiren o käbir donk galýasaň ýedini çekdirip bolan awa demekdir öldü. O köwüşiň teýýal barlagy bolan alan wagtyň. Hakiki olam bolýardy. Ha şo sölüýtlik şondan olup bilerjemaş bilen hakykatdan köp pul gaýardyk. Daş diýip ýerdik, maklur diýip ýerdik. Durlanok da Şo maklura ýaman erwedetler tut süýt dökülen ýaletler eşiňi o. Ha o eşiňe de serwede diýär. Biram hemme köşlem näme bolýardy şo sebäpli ýüzi gyrlan bolýardy. Näçe kremlasan kremla gara bolan olsan köşlen belli bolup durýardy. Ay biram mary näme bolansaň kän sowam bolansaň bolmansaň bir köşannadan 3-4 ýyl geýilýändir o. Yok o näil 3-4 ýyl. Ya maklur diýip ýa-da bir ýylda toýa gynatam. Bir ýyla ýetse şol gowlu şo köş. Maxstar zat gitdi bir ýyla hem diýen o. Maxstar o. Salamandra Maxstar tolatly köşler vardy. Halipalaryň ikinji klas başlaýara günnölük tutmak nemesi bar ha. Indi şo günnölük raspsanya, bir wada raspsanya ütgät durýar da adetde bilýän, kimden öçürjüň bilmeýände urulýar ha. Şol nemeni sorajak bolýan bir günnölük ikinji bar molumyň gyzyl ruçka bilen bäşik goýmagy barada gurulşaýlyň. Kedip sanalýar diýen şolay. Baka emmesi gyzyl ruçka diýeniň hemme baka gyzyl ruçka bola goýulýar dämi? Yo günnölük goýulanda gök goýulsa gök ruçka bilen goýsa bir bäşlik gyzyl bolsa iki bäşik. Diýip sanalýar. Doğru. Men oňa zat ýadyp. Men şular ýalyp edil gyzyl ruçka bilen ýatlamam ýokgon men şäherde okuýardym başda. Ondan ors klasa geçirdi kankam bolyn. Onu düşünemek da orsça. Birdat diýe bolum. Menem aýtýan Türkmenistana gelip türkmen dilini bilmejek bolsaňyz men siziň diýeniňiz etjek galyp içimden edemok diýen zatlarny. Düşüneňokmy edemokmy? Yo edemok men özüm asal häzir hem orsça bilýän ýöne gurlamok. Ondan kakamam gahar geldi daýyn. Owaň mektebine geçirdi. Owaň mektebine geçirdiň her gün 10 ýaşlykdan getirýärdim de ýöle 3 ýaşlyk zat goýardym bolum. Onu kakam aýtdy bula boljak gelo diýip izmeyene şähere ýöne türkmen klasa geçirdim soň. Mene baha temasyna men kazat bolupdy. Mene diňe
Dörtlük alsama gaty edil dädeme mektepde molum bolan soň dädem bilen arasy gowy däl molum dörtlük goýamasa mümkin eldiňe bäşik mafiýasy bolupdum. Ýöne birje gedek üçlük alyp gördüm. O da zähmet sagadyna gara zatdy soğana getirin idi. Ondan soğana ekip elçek oldum. Ejem bolmaya bizim maşgala soğana ekmek düşenok dedi. Biz soğana eksek maşgalamızdan bir ayrılya dedi. O zaman yok dedi men maşgalama beytxanaçylyk etip biljek däl. Ondan bardım. Moğlum han nerede senki? Sen soğana ekkan soğana. Dedim bize soğana ekmek bolanok dedim. Bir maşgalamızdan bir ayrılya. Ay gummazan ayollar ýaly bir direk sadyň aldy gündeligimi patlatyp goýdy üçlügimi. Yaman ağır dediler. Ben kemsit duvayna kemsit an men arasında üçlük alıp beremmasam bolýar diýsem boljak. Ben bir kepde moral bolmady da boldy. Evet boldy. Soň ahir soňuşa moğlum maňa bir da bol nime etdirdim. Bagyşlaw şu üçlük üçin diýdi da. Men şol ýaly bäşik mafiýatyna urkutdum. Urduňmy saň tutuwan näme? Näde başa diýdin? Yo urwa 5-nji klasda ururum ay bilemok iş neden näldirin ýa-da şo bir o ýerden meden şişedat getirdi ýa-da getiren näldirin ýa dädeme orada direndirin toşnaýadym üçin ok ýöne o moğluny pahyr bolup gitdimi motorda awara bolýardamy. Şo ýadym şoň üçin wara bir hille soň internada giremnede hemme moğlum maňa bäş goýmaly ýaly bolýar. Şoň üçin bir okuça wara diňe gowy waka bermek zat mümkin pedal. Maňa pedal bolmaz şo bäşikler. Ziýany boldy. Adam karşylygyny pedeldi. Ýöne şu kakama bir zat diýdirýän ýa men aslında şolar ýaly adamlar hiç halamakdym da enatasyny moğlumyň üstüne getirýän adamlarla. Yo men kakama halan okdy. Başga biriniň üstüne barmaga. Ýöne ol eýamman zat dım diýişne ýagdaýlarda. Yo bilen maşgalasyna soğan ekmek düşmeýän bolsa, şo näme düşünmeli moğlumam aslında moğlum ýalňyşdymy ka diýen men. Doğru, moğlum ýalňyş etipdir. Soğan ekmek düşýän maşgala ba, düşmeýän maşgala ba. Ataşyly Jumaş, siz zähmet sapagynda nähil zatlar ýadyňyza düşýär? Eden hesaplaňyz bolup biler, ýasan zatlaryňyz bolup biler, gurrun göreň. Men zähmet sapakda özümde ýasanladymaýardym üçin okun. Gyzlar salat da etiketrýär, şonu ýetdik, şola ýadyma düşýär. Olaram olin bize bir gedek ağaç kırmakmış onu ya bir zat geçtik. Başka zat ulanmanı öğretti da. Ondan o iş verdi olin ben madina noklo satın alımdan sonra ayıl tuttum ne ben. Bakalacak kolp. Doğru. Bizem nemeye saptım. Oturuç yasat ýadylar bize. Zähmet tapakda öňüp biläjek eden işimde neme saçyn ýasa berdim. Normal saçyn näme? Saçynlar 2 metr bolýar da nemen gödöňe getir, ahyrpy gödöňe getir. 2 metr uzaklykda ondan mellek yerleri, potrat yerleriň nemesini ölçemek üçin iğne şunça uzunlygy şunça diýip şoň meýdany ölçemek üçin ulanýan bir gural. Aslında 2 metr ullukda bolýar. Sirkula meňdes bir zat garas. Şoň 1 metrlik ýasa berdim, moğlum hemen go bäşik goýupdy. Şu intem ýadyndan çykan ok. Bu aslında o praktika. Bir bäşikmi diňe? Bir bäşik şo sazyň ýasanlygym sebäpli men özüme şoňal ustaçylykda ökdedirne diýen integem. Ýol ýasap ýasamaz ýaly 2 sany tagtan alyp çykakantyň da näme otady näme? 2-den 3 sany we şoň arasynyň 1 metr. Şu bolsa dogry onda sen ustasy. Onu siziň maşgalaňyzda sazyň ýasamak bolýan ekenna. O biziň maşgala sazyň ýasamak düşýär saçyn. Baram zähmet sapak diýende men ýogary günleri ýadyma düşýär. Mekdebiň gapdalyna ýaňy çykyp barýan ýannak bolsa, ösüp barýan zat bolsa, şolar çapyp çykýardyk biz zähmet sapaklardaly. O kiçik pil satyn alýar, ýöreýdi zähmet sapak üçin. Pillerimiz bolýarda o. Şu yankıyny kiçik wagtlanmadan gurrun ne diýse men 1-nji klasdan 3-nji 4-nji klasa çen iň köp eşitýän sözüm nemedi? Moğlum aýtjakdy. Bir zat bolýar moğlum aýtjak. Daşarda oýnap otursaň bir gyz klasaşyň gelýär. Sen moğlum aýtjak diýýändir. Ýörap başýar da näme bol karay diýdir ýa. Şöyle de şonu alaktım ya bir da oyunu yani pök oynasaň moğlum aýtjak diýär. Hem diýen ol moğlum aýtjak söz ýaman kän. Hem de moğlum aýtjak. Umuman ýöne gyzlar birine bir zat aýtman, gowarýan olamasa kiçiklikden bäri. Başda şo moğlum aýtdy ýa öýde ejem aýtjak diýe.
Ama dama aýdyp berýärler da. Maluma aýtýarlar. Ýöne wara malumlaram klas ýollaşa gidip aýdýar ekeni. Bir näme ýazmyşdy. Bir sapakdan öň geografiýa sapakda ýazmyş. Biz 4-nji klas saat bolmaly. Geografiýa sapakda näme çykdyk? Can kakaly daşaryk çykdyk. Gyzlaram içeride galdy. Ondan näme ol biz içerik can täze kakaly içerik girjek bolduk, ol gyzlar gapyny tutdy. Oğlanlara minni näme da şoňa zatlar bolsa oýnaman gowy da ondan biz bir gapdalan gyzlar bir gapdalan itekdi. Ýa-ni gapyny gapam ýokary gallyda pettesinden çykyp näme boldy? Elimize geldi garadlay. Sonpun gapsy. Ondan geografiýa malum geldi, söýünüp gapyny ýerine datdy. Şoň sapakdan soň klas ýollaşymyz biz alyp galyp hemmämize gowy urupdy. Şu geografiýa malum şul çekenne gidip gün aýda aýtdyr. Mektepde iň gören sapaňyz nämedi? Ýylla ora ütgä da. Malum ora ile ora ütgä. Köplence bizde ingliz tili sapak ýok diýeni, ingliz tili sapak bolallarda ingliz tili bolýan eken. Sizde näme üçin ingliz tili ýok? Hemme kişide badamy. Siziň maşgalaňyz ingliz tili bolanok. Ya o at kadr yoktur da bile bu onu. Yani abişin İngiliz dil moğollar näli bolýar, ýylyň başynda gelýär, soň göwrel bolup gitip galýarlar, 2 ýyl gelmeýär, soň başga moğolim gel. Doğru, men gowermän sapagma surat sapagy. Ömrümde ýekejekilem şu suratdan alypdym da. Yaman kıyın suratlar çektirýär da ýöne hal çektirýär bolýan. Halyn malum ödem çekibilen otursalay. Bir de şonu üçin ay şu göl bir-birden çek bolupdyr. Her bir göl çek bolýar. Men gönüp 4 turşylyp para gadal galam bilen renkler beltýärdim bara. Men şöyle bir zat boynuma alasym gelýär. Men surat sapaklarda üýş berilende ejeme çekdirip gitýärdim. Şu wagt tutulsa men näme açdym zadymy nämede ýatyrarlarym karay. İşte Menem käwat ejeme çekdirýärdim surat. Menem ejem gowy çekýärdi. Men çağa o wagt näme ýok mende. Näme diýil, abstrakt düşünje diýilen zat ýok. Perspektiwiň näkil zatdygyny, näme çyt boljagyny bilemok. O zat ýa perspektiw bilýän. Mena şu adam bilemok. Perspektiw şey näme şu surat depter bolýar. Şoň meselem burçunyň A4 bolmaýar, A4-den uzunrak bolýar bir açyk. Şu burç aşak burçdan ýa-da ýokary burçdan yarım tegelek çyzýan güni. Başda gün çyzyp alýan, onu sara boýýan. Şoň näme çyzyp goýan, şoň aşagyny çyzyp bar bermeli. Garap nämede men kösenýärdim ýaman. Ha şin bir surat bardy, belki sizin hem ýadyňyzda şer demir ýol bar. We demir ýol şol näme gözetimde ýitip gitdi. Ondan şonu demir ýol nädip ýitip gitmelini kellem işan otdy da şoňa aslında 3 ýurt bolsa da şu aslında ýitip gidýän ýaly bolýar da uzakda birleşýän o demir ýoluň iki paralel demiri. Şonu kellem işan oklaryndan ejem çyzyp berdim, temamdan çykan ok. Sen onu özüň çyzjak bolsaň tutuş albam boşaldyrdың demir ýoly utarjak boldy. O belki de ejem birleşmeye dowam edýärdi garaz. Sen saatyn çyzan okmy ýerine şonu çyzaýmar ekeniň saatyn? Saatyn urun soňrak boldy da. Anladım boldy. Buram men içimde alan kärdatlar bar. Klasymyzda bay çağalar bardy. Maňa üçin näme, oňam görkezýän zatlar şu göterýän sunkolary has gowolya dolankoy. Oňdaşyndan ulanýan renkli türlü galamlar. Esasy surat sapagyny belli bolýardym kadýärne bay bile garybyň. Men altı renkli, altı türlü galamym bardy. Arasyndan biram ak şolaryň. Aslında elimde 5 tane renk bar. Malumyň beren suratyny çekmek üçin. Onun partadaşım gyýyza bolsa 10 türlü galam bardy, plamasterlar, zatlar bardy. Hatta bir gerekden bir nämede getirdi. Çotkoly zatly bir suwup näme diýilýän kraska bar, näme diýilýän bilemok. Hakyky surat çekjekde ala. Ha, hemme zatlar bar surat çekmek üçin. Onlar aslında şu zat edilmeyen adamlar etýärler. O pon futbol işi galýarda futbol oýnap bilmeýän olanlar bolýar. Şolar ýarlar olunka. Pram nämede problem ady. Birinji klassa, ikinji klassa ýa sanamagy, goşmagy aýyrma, öwrenýän döwrümde bizde näme bar? Ady admyşynak bolan çöp çagaşlar bolýardy. Onu ýaňky gyzda şo plastik we gapdan çotamadyň. Sanawat.
Hawa bir nämeden ýasaýardyk şonu bilýäňizmi? Gamış wadyr. Yasamak Oo. näme var? Bazarda var. İçi pakly. Bazardan alara pulumuz ýok, biziň akış gamışy deň nemelerde gaýçy bile 40 ýadyk, ortasyndan sapak geçirýärdik. Türkleriň tesbihini gözen getir. Şonu ýalak bir sür gamış, neme bir barmak goýunna wadyna 100 sany şoň ýal gamış, şoň güne şeýdi sana pasaplaýardyk dara. Şo günlerden geldik, şoň Allahtar neme diýärdik da, ýasaýardyk. Hayran galýardym ay. Men kiçik okuw diýen wagtym 1-nji sentýabr gelse gynanýardym okuw nemetdi, okuw başlaýar, okuw etmelip bolan. Endi şu wagt begenýän sebäbi men muallym tanışlanma bolyn 3 ay ýatyp pul gazanýarlar da, aýlyk alýarlar da. Şolar işlek gazansyn, gazanýan puluny ýyp okuw başlasa indi begenýän boldum bir tarapdan. Sizde ütgödüm şolaryň gynanýardyňyzmy nähili? Okuw ýakynlaşýarsa men çyndanam ýaman gynanýardym. Ýöne şol muallymlaryň işlemen pul gazanýanlygyny öwrenimden bäri bir käbir pikirlerim ütgöt diýip biljek menem. Ýöne şunam gözeňizde tutuň halipalar. Şo muallymçylyk käri bara. Mesela başga haýty kärde, mesela sarp edýän zadyň hakyny alýan. Bilýän şo sagadyňa. Ýöne muallymçylykda şolar ýaly däl. Birazcık neri taydanam köprak neme verilýän eken şo hasap alınýarda. Diňe sapa baryp okadanyň mena 45 munduňa töleýärler, ýönetim öýrde diňe 45 mundu däl. Oň daşynda depter taýinlamak diýdi, terbiýet üçin ýygynyň etbiýän 3 ay jogapda meselem bu wagt ýap böwetde garawul bolmaly. Olam dogry. Baram neme şylam bolmalym kadýany waýadynlarda ba. Muallymlary gereginden irrak pensiýa çykarmaly mukadýan. Yani pensiýa ýaşyny olarda peseltmeli mukadýan sebäbi adam bilen işleşýärler-de. Adam çağıran hiç goýat däl. Çykmaýarlar ähli. Kim sana 3 ay öýde ýatyp aýlyk görüp türkan iş çyksyn bolma. Yok, sen näme çykmaýan aýdan o mesele pulum näl. Şol öwrenş galýarlar çağalary bilen hemişe içinde bolmakşadyr. Ýaş duýdurýar ýa-da neme men şunu bir näme bilen düşündirýin. Futboldan düşündirýin. Alex Ferguson'a tanımayan yoktur. Manchester United'in treneriydi. Birem Arsene Wenger vardı. Arsenal'ınki. Şu Ferguson aýdýardy Arsenal'ınki. Arsene Wenger'e, "Ey sen futboldan başga ömrüň ýok, sen şunu futboldan başga hiç edip bilmeýän. Mene futbolu goýaryn, at ýarşdyraryn, eýderin, joker oýnaryn" diýärdi. We şonu ýalagam boldy. Arsene Wenger trenerlik goýdy, "Ey tägen FIFA'ň bir ýerine aýlykly işte datda. Täwä molum bolsaň ömrüň şoň bilen geçýärmi? Şoň başga pişäň almaýa bolyn. Ondan demek bilen ok. Daşyndan öýüňe etjekden dadyň ýok." Doğru ettin. Olam dogry. Enni on ýal zatlar köp ütgoýa-da halipalar meselem yani belli bir klasa çenni klasyň ýükdügi gowurlýar bilýärmi gowurjak bolsaň ýöne ýaşul olup başlaýar bolyn odanlara seret başlaýan-da şoda şonu ýaly ütgeşmeler kän bolýar adamyň ýaşul bolujak. Enni kiçkan sen gizlen köp soğudanna kiçkan köp soğudan ornýawan saýlar bolan oksan ulolluça köp zat oturuşýar bolyn şondan soň bilip bolýar-da haýsynyň aslynda odan haýsynyň kano diýen nälerligini bara. Men onu kem bilen okul ýöne zatda belli bolýar-da 7-nji klasyň Thompson'na meselem köp gyzlan boy 7-nji 8-nji klasda boy uzak gelýär. Geçenki şol Molla Nefes'ten misal berdi diýen Jumaşyň 15 ýaşym diýen zadyna gawak delýär diýen 7-nji klasam şeýlemi? 10 ýaşymda gyzlar ýer düşmemi mätäjiňkidir ol ýöne. Mätäji. Şol 7-nji klasda gawak delýän bolmaly 15 ýaşam. Namaşgalypa ýa geçen nemede sanymyzda 1-nji ýerek bolan üçin başda diýjek gelýdim indi bu 2-nji ýerek ýalňyş bolýarsyň da. Men pikirimçe begedegen başda diýmek sen tazyny ýatap bilýän. Kim tazyny ýatap bilýär? Men tazyny ýatap mekde äkidenligim sebäpli şeýle meni geçiň. Men temany täzeden ýene 1-nji sentýabra geçiresim gelýärdi. 1-nji sentýabrda nämeden gorkýardyňyz? Men öňki misal bereýin siziň kelläňizde pikirim haçym iň gorkýan adam 1-nji sentýabrda
Yankı yaşıl renkli tetradın daşına ne diýeli Türkmen dili sapaly. Täze depter tutýan da, şo tetradın daşına ýazmaly. Ýolatyn etrawynyň hakykat daýhanyrleşiniň planynjy orta mektebiniň okuwçysy planyýyfyň Türkmen dili sapalyndan iş depteri diýip ýazmaly. Men şo taýda ýa klasymy ýalňyş ýadım, ýa-da harp ýalňyş ýadymdam neme diýdim, garalamaly bolýardym we şo tetradyň daşyndaky ýer garalansa tutuş depter köýýärdi da. İň gorkýan atym şody mysal üçin men. Şonu ýaşap görýärdiňizmi? Sen iň ýyl Katarda ýa-da ýyl Kataryň bir öňküsinde oturýarmydyň? Ýok, men prezident partiýa geçdim, ýa-ni 1-nji klasy oturmankam. Ne, taý. Şonda şonu ýazmyş. Prezident partiýa geçdim. Ondan men ýadyma bu prezident partiýaň matasy bardyr. Şonu kim ýaýdy size? Ýaşyl renklidi. Kim ýaýdy şonu? Men bir kedek öýe gidip ýudurup getirdim. Gedek ýaşadyk ýanymdaky gyýyz bilen. Näme bolýar? Prezident partiýada oturdyň durmuşyňa näme täsir etdi şol? Prezident partiýada oturmak durmuşyma hiç el täsir etmedi. Şuna maýdyn özüm biraz Öýüň sadasyndan olamsyň biraz bolan şol. Özüm biraz süriterek bolan üçin oturýan prezident partiýamyň şo matasy bar ha. Şolam ýere süýrenip gitdi hatta. Normal oturup bilemdik. Üstünde tekez duran wagty garasy. Mene zatdan gorkadym, nämeden gork. Indi edil gorkmak däldi, hawatirlenýärdim. Hemişe şo kitap paýlanandan maňa öň bir hili erwedulondan kitap düşer diýip daşyrdyk ýa-da sahypalar kem düşer diýip şonu biraz aladalanýardım şonu. Oňa malada etdik. Öýe gidip we maňa daş dikdirtmeli ejeňe hökman. Mata daş dikilýärdi o wagt. Mata daş dikilýärdi. O wagt paket daşlar ýokdy. Doğrudan men okýan döwrüm. Şu wagt näil xana şu wagt ama bir daş dikilýändir oňa. Ay şu wagt şo nemeden oýandylarlar? Şu wagt satyn alaýarlar öýdän. Maňa bara ýan kitap diýdiňiz bolsa 4-nji klasyň, 5-nji klasyň tarih kitaby bar ha. Şo düşen kitabyň ýarysy ýokdy menki. Yo, ol tarihde aldyňady, meniň watanym. Yo, baş ýok, gadymy dünýä tarih tapak geçýär sol kitabyň, açyň diýär menne ýok, saýyp açyň. Men ýaşym belli boljak bol nemäňem ýetgeş ýadymyş, şolam hiç ýadymdan çykan ok. Men okuwa başlan döwrlem çislany, näçin 27-nji oktýabr planjy ýyl diýip ýazýardyk. Her gün sapa başlanmazda. Ýöneň birden kanun ýetgetdim neme geçdik. Sanjar aýynyň 20-si diýen dada geçdik näme diýler tertibe. Annagun Allah'ın söyün günüdür, insanın insabın duyan günüdür. Ruh varsın. Sen şo günler bilýänmi Aksalipa? Hemmesini bilýän, hemmesini goşuklaryndan bilýän. Başdan aýdyp beranna. Baş gün başlangyjy nämesin türkmen edir şu birden sonra antaňlar. Olar ýalanlar, olar baş gün nämesin türkmen diýip beýik goşuk bolmaly. Şol ýa, tam ýadymyşmy, atan ikinji ýaş gün. Sen jümmüşi durasy dowam ediňär mene ýa. Men bilen oýtdy ýa Aksalipa. Yo, bilýän aýdyp beräýär, seret baş gün ýaşyň hoşunyň goşukyny bilýänmi? Hoş gün hoşamaýlygy milletiň türkmen. Sen başda bir şo günüde bir sözlem düzýäňde ýedin milletiň türkmen hoşaýar. Sowap gün sowap işler milletiň türkmenlikdi. Sowap günüň ýöne sowap günniýleýäniň sebäbi aşan sırlar dünýäsi bir közlýärdi nemeden mirasdan. Ben sonra çöktüm sen bilýän diýip. Sondan şoň bilen baglanşykly bolup biler. Sowap. Böyle dinç gün aýdyp beräýin. Aýdyp ber. Dinç versiňňe aňa alkyş aýtbeýik şaherdaryna. Doğru. Men nemeden şurada gipleşmeden şu sanynda, şu ýerinde men size käwr soralar soraýyn. Bu soralar gyzykly sebäbi 1-nji klaslaryň ýaşaýyş durmuş esaslar sapagyna
geçilen mowduklardan soň soralyan soralardan bir 2 sanjyny sorajak. Gyzykly olarmy edeligmi? Ana bizim bu jogapla bilmeyen soramız yok. Bolly, onda soraýyn. Hemem näme baka berersiniz? Çyndan hem şu birinji klasslara soraljak soralarmışlar. Mektebe siz näme üçin gatnaýarsyňyz? Ha, şeň birinji soraw. Mektebe öýdäkiler urady. No. Mene Mektebe mektebe hakka murýad mene şoň üçin atnaýadym. mene mektepden şu galmak bolan okdy maňa men klassymyň birim men galsam hemme galardy meselem ýagyş ýagýa tupan tursa da gidýärdim mollny gelişmeýändir diýip galmak bolmaýandy. Şey diýip allap gatnatdylar seni ha, akşalyp. Awa. Klass gomlar nemerak kolya kazyolrak kolya bolyn sende şonu ýabrda badymy akşalyp. Şeýlaýdyn biz 10 ýyl okuduk, men 10 ýyl klassym O boldum. kazalyk kan başlaýşyndan bilmem. Yo nämesin okuwçyň tarapyndan boljak. Şeylaýdaýyn näse, men aslında kazyol ýa-da şu şeyler aýdaýyn näde. Yo men ýöne halkana tarapyndan bolýardym. Dogry, ikinji soraw soraýan. Mektep Raýsynan. başlak şerifa. Eni näme aýtdy peýdadi ýa-da mundan da. Mollum aýtmana gitdiýän bulaydy. Nazarlamana gitdi. Awynny billik ýa-da dowam etýär. Mektepde özüň alyp barmagyň düzgünlerini bilýärsiňizmi Juma Şalypa? Awa. Bir kısa misal beräy. Yani ya da ataş sen jogaplasaňam bolýar bu sorawy. Mektebe näýdi özüň alyp barmalyň düzgünler nähili? Mektebe özüň alyp barmalýanyň mene ýola çykyp gitýärdim. Başta taksirli soň awtobus çykdy, awtobusly gatnaýardym. Şeýdi alyp barýan özüme. Ýöne käbiýeni ýene-de alyp barýar. Mektebe var, eger kiçiräk ýerlerde, owa ýerlerde halk ady ýerde ýaşasaň, şular ýaly alyp barmaly. Her familiýa kodlanyp galýar. Meselem bizde Goşak, Gurbanow zat bolsaň, meselem, iýem sen nämesen ýalňyş, gysyk diýen baş alyp barjak zadyň ýok. Ýöne Taganowlar wada, Amanowlar, olaryň nämesi dogry, näde alyp bar bermeli. Klasy iýişim bilýär, wafr getirip bilýär, daşyna da getip bilýär. Üýtgeş tahyda geyse bolýar, saçyna sürüp bilýär. Şonu ýaly alyp barma üýtge adama görä. Yaman Amanowlar var ha, doğrudanam ýöne Amanowlar hemme ýerde ýaman döşüne çykyp gelýän nemedir o? Şonuň dogry ýa-da. Döşüne açyk gelýär diýen o galstuk takanokmalar. Ýa şo ýokarkyliginde kanok galstuk taksada. Men boýum ancak birinji klasa edemde galstum, hakik galstuk däldi. Rezin galstuk da, hakik taňylýan galstuk däldi. Yo tam taňylýan galstuk kiçik klaslarda dakylanyp, ulu klaslarda dakylýar. Bolýar. Onna da ýani ýok. Beýleki syrmaly galstuk dakylýardım birinji klasda mene. Onna ýene soraw, mektebe okuw esbaplaryny dolarman gelse bolýarmy? Awa bolýar. Beýle halipalar? Men şo arada bir zat aýdyp beräýin-de. Bir gezek biologiýa sapakda molum bir soraw sorady. Menem elim alyp jogap berdim, bol getir bäşik diýdi-de. Ol günneligim alypdyrna menem. Sonra ikilik koyacak bolýar ama. Men aýtdym, malum beýtmedi doğruda. Beýtme ýalňyş yapýardyňmy? Şondan bäri elim galdyrmadym diýdiler. Şondan soň elim galdyrmany aýdym. Tüm bir daha bilýänem boldy. Bolly, soňky iki soraw. Mektepde ylgasa bolýarmy? Bolýar. Mektepde irden bolýar ýöne edil abetden soň okýan bolsaň bolanok sebäp polum üstüne tozan bolýar, irden süpürgili bolýar da. Ýadyma düşdi. Orşa daýdaly ylgamakly bir san men başymdan geçen wagt ha, şonu gurrun berýin. Mektepde ýaş oglanlar, çağalar ylgasa bolýar, elbetde ýöne çatryklarda gaty äge bolmaly. Sebäbi bir gezek men şol kowlaşyp Bir gyz bilen öpüşäýmäňiz mümkin ýalňyşlyk bilen. Käşke. Bir 60 ýaşly bir orşa daýdanyň diýişinde ödüm men. Hakyp. Ýa. Şondan soň aýrmadylarmy prezident gatydan? Ýok, o daýda men başga mektebe giden soňam ýatlap berýärdi. Bayram sen maňa diýişim berýän wa diýip, diýişim asaň orçak diýip. Diýýärdim kady ýani çyndan aýdýanam boluplar. Paýr ölüp gitdi.
Yani o dünyada mesela için şu yakama yapışaram. Yo sen gıdırlı iş doktor daymalı. Kenin şovatlar moda da gıdırlı iş. Gıdıklı tarafına edin men kaçıran değişmem gıdıldı işte. Ne? Tamam doktorun ekenne. Tam öňden nära okuçylarla kakşyp beren olmaly daýda bahir. Mektepde ılgamak baradaky soragymyzy jemledik. Yani ştaýda ni ilki bir sorajak size. Muny bilmek gyzyklyýan pikirden. Bizde harplykda ilk öğrenilen 3 harf haýsysy? Jogap beriljek mi soraga? Abaça değil mi? Yok, abaça değil. Ona ela baçadam harplikda birinci Yo üç harf. yo. Seriýa tap bolýan zatlardan öwredilýär. Başta A öwredilýär, soň ikinji B öwredilen ok. K bolmaly. Ak. K bolup biler. Doğru. Üçüncüyünü aýdyp biljek barmy? Tam mı ta? Yo. Etdilerdi. Ak doğru. Tammy. Doğru aýtdy. Ha, tam, soň tam bolýar. Tam. Ta. Şeyde öğretilýär. Façyn ýam ta harf öwrenilýär. 3 harf öwrenilen at, ak, tam, ata, kak. Şoňaly bir sürü neme diýär. Ondan soň ma harf bolýar. Sebäbi mata, tam, mama şoňaly sözler düz bolýar da şu harf bilen mare elbetde bolan. Korra harf adam ma onuň için. Tam birinji klas raýtyp bolan maýy bolýar. Garan şo tertipde kenna şonu ýatdan çykarman garan gowy. Bolýan men şurada birinji klasy demen jemlenştaýda lawz edip men bir birinji klasdan harplyk kitabynyň bir goşga kap berjek. Goşgyň ady Gar adam. Gar ýagdaý. Ýöne gardal nur ýagdy. Akka owed hem çary, gurtdur durdum radam, tokkalap akçagary ýasadylar gar adam. Soňra onu götürüp güldüýüne goýdular. El jagadyna pil berip bägil suwar diýdiler. Gelsin görsin bar adam, suw tutja bu gar adam, eline pil jagady, suwarýar pil jagady. Ertir turup görseler, gülçaga suw içipdir. Ýöne gar adam welin görnýärdir, göçüpdir. Ama şaýpa sen mektebe dol gatnamazmy? Ben goşko koşundan sen nemese. Yo, oşu näme bolýar? Mektebe gatnadyr, ýöne prezident partiyada oturdan kan jogap karşı çekilen oga, şunu oku, eýit muny bilýänmi diýlen ok. Ondan şondan bolup. Sen men okap berdim ha bir demde. Sen men ýalňyş okanyň näme peýdasy var? Mene şurada ýene üçüncü sorasym gelen agdory aýtsam. Ya tawol bir de goş şeydi. Gar adam nire tronsan. Ya suw tutupdyr diýip bol, suw tutulmada gar adam näil bolusy goşga kenay onyň. Kim ýazdyr ýazysyz kim? Talama öyle. İlmrat Pudakov neme goşgyň eýesi. Näme? İlmrat Pudakov. Pudak folaýmasyn ha. Pudakov. Men adrak okasam go olacak ýaly. Pudak diýen söň çalagystylýar ha. Ondan nemeden bereyin. Bu goşgyň nerden tapyp bilerler biziň dinleýijilerimiz? Çeşme Arpelme Kokman. 97-nji ýylyň harplyk kitaby. Öýdem näçinji sahypa. Sahypasyny bilemek kitabyň soňlaryna hem harpler zatlar öwredilenden soň bagoşkylaryň birde. Sağ ol Halipa. Sänen olsam bağışlan, dowam edelim. Inni 1-nji sentýabr guruluşdypsa, 1-nji sentýabr guruluşýar. Şolunda şu mektep döwründen soň biziň gawat gelýän adamlarymyz hemmek şaýdýar men mektebi saklaýadym zat gurrun edýär da. Şo saklamak diýilýän zat näme diýdi bolýar? Şo gaýdandan soň mektep ýykalýarmy näme bolýar? Mektebi sürýärmi diýerler ýa-da sakladym. Men birinji ýere geçdimi? Şu bir sürýär, birem saklaýan bolýar. Mektep sürýärmi diýerler? O sürýärmi diýilýär. Mektep sürýärdim diýilýär o. Hatta her mektebiň bir sürýänçisi bolýar, okugutarýança. Biram saklaýan bolýar da. Ekläp saklaýarmy? Näme saklanma? Ekläp saklan ol. Ýöň bir şonýal mektep saklaýadym diýip gurrun etdi. Ol şo mektepde okan birini tapdym da men ama. Şu diýdim plan mektep saklaýadym diýdim bolun. Ay mektebe saklan ok diýýär, saklaýan ise başga orda bereýin saklar ýalyk diýdi.
Men hel gurrun vallahi. Benim düşünmem. Birinci klaslar gurla şu tifacı var. Şalipa beyt bana. Sen birinci klas mı yank soranım Cumaş? Yo men o ulandan sonra. Yo birinci sentyabr diňe birinci klassa bolan. O 10 ýyllap 12 ýyllap dowam edýär däme zat. Doğru. Olam doğru yani ama. Neme sorayım size? Ana okuwçy wagtyňyz klassaşlar bolup oturuşy edýärdigizmi? Bayramçylyklarda ýa-da biriniň dowlanyň gününe, Gadir Gecede. Yo şu bayramalar ziyarata gidilenine bağışla çağırlığa oturulýardy. Ýok, men kiçik klasslarda kaňylaýdýan. Şu kiçik klaslarda men nämäni bilemokdum. Ýaş toýa giden wagtyň näme sowgat almalyny. Men biriniň ýaş toýuna gitdim, bana öýdäkiler aýtdym, näme sowgat alaýyn diýdim. Çäýne alyp berip gördüler da çäýne gitdim ýaş toýuna. Sen mumanýany Cumaş alyp sen öňüňizde pasuda köpeýtýän äl mollumada 5 cent taralka berip durajyň. Şoň ýaly sowgat berilýän da şoň ýaly türedi pikir etýärler. Näme hakykatdan hem çäýne gitdim. Ben 4-nji klass çağa. Bir gezek şoň ýaly biriniň dolanyny ötmeli olamda ejeme soradym bolan. Ejem jorap berdi maňa. Jorabym nerden düşen biriniň çağatym aty dolanyna gutlap barlýar eliň bir zatly. Ondan olarym ýyna bir da salyp goýarýar, onu alyp galýarda. Şondan düşen joraby men ekidip klassaşma sowgat berdim. Şu sowgat diýende 19 fevralda her gezek partadaşym bakal berýärdi, maňlaýyna beräýsin gelýärdi, şu bakal bilen. Öý bakallaryny alyp gitdi, on sowgat bermänidi otonýan başga ýerine. Ulanatmy bilen. Biram şerden nämäni bilesim gelýär siz arada. Okuwa nähili barýadyňyz? Gün wagtyna barýadyňyzmy, ýer barýadyňyzmy ýa köplenç gija galyp barýadyňyzmy? Men bunda ama bir saat öňünden barýan. Bir saatdan geç aýtýan. O näme öýüňde oturdan aklarmy? Ýani kakam işedene düşürüp geçse da men aýtýan şu özüm gitýän wagtynda baraýyn desem ýok. Men bilen gitmeli, bar şu taýda turmaly. Ýola çykyp gitme diýip alyp gitdi. Ondan şu mektepde oturýan. Men näme Indi şu wagt soradym. Menem bir saat ýerde barýardym da ýöne men jogapkarçylyklarym bardy. Klass form bolan soň ara gemme wagtynda gelýär, şolary seretmeldim men. Indi men bilen ataşyň demedi birmi bir saat öňünden barmagy. Bir zatmy? Ýok, sen jogapkarçylyk sebäpli barýan. Many kaka zorlanak diýerek ýani. İkisi hizem bir zat. Sen gulawrak bolanyň üçin bir zat diýil barýan ekeniň. Men kakam alyp zorlap gitýän üçin barýan. Akşalyp näme sen klass kom bolup bara näme katýandy işleýänler zatdyra da seredýärdim bunu. Karawul bilen oturýan. Katýandy üçin oturýar diýdiňiz on. Eşi klass komyň aýlygyny alýar hemme adam ederşi diýip maňa ýükleýärler öýden hemme. Şona aýdyp berjekdim. Biz o ýerde bolanmyz üçin biziň öýdäkiler gat ýer turýar. 5de turlýar, hem 7 bolmanka ýet bolýar da, başga edere zat ýok. Men mektebe gaýdym, ala garankyda. Entek dolu gün atmadyk. Barýan olin ýene ýaşyl pahyr bolup gitdi. Şu wagt oğul dowam etdirýär mekdebiň garawulçylyk kärni. Mätäge pahyr bardy. Ýatan ýerine atyp bolsun. Şo barýadym, mätäge ýaňy turup dödene çaý demläp otyr, mekdebi açypdyr. Gapysyny açyp otyr. Şonda barýadym, ondan gyzyklanýardy men bilen. Kimlerden sen kimiň oğul diýärdi, çaý berýärdi. Ala garankylykda men mektebe barýadym da. Minimum 2 saat öňünden, ýani 7-de. Ya maşallah da ýer turýanyny düşündüm. Mektepde okuýsyň ga öýde oturup bolanokmy? Öýde oturup bilemokdym, gorkýardym men. Gija alaýmaýyn birden diýip. Şo gorky mende integemma. Aeroportda da 4 saat öňünden, 5 saat öňünden gidýän şu adam. Ýöne ýanky şo aýdýan ýaşullyň bara. Şoň ýaly ýaşullar her gezek şowur soraýar bilýärmi? Günne görseňem mara her gezek kimlerden sen zat diýip para şoň ýaly. Aýşan emetden olmaly, her gezek ýazyp seýbetmän ýapýan olmaly. Bular möhüm däleýdi ýa-da. Şodan seýbeden akşalak eki. Bilse de soraýandyrlar. Bilse de soran bolaýyn, olar başgalara soraýan, maňa da soran bolaýyn da adam ýani. Olam mümkin. Şo wagt barýadym, soň o işlenme diýdim oturup klassa.
Ýöne şu owada ir türlüýän meselesi dogry. Men gullukda ham bara. Şu gulluk diýen üýe bar bir ýatjak diýdim. Gullukda 6-da turdy. 6-dan hiç kim toňa tokdyňok. Ondan owa bardym. Toğum saklaýadym gullukda. Akşalypa. Toğuk saklaýadym gullukda. Towuk saklasaň da atýanoklar toňa. 6-dan da atýanoklar. Ýöne owa barýan bolen 6-dan top dik gelýärler ha. Owa. Yo no da beşten tamam iyi hem de pitronlar turayna yatırdın zaten oluyor ama. Ya birden şeyde turdanoklar owa bardyň. Wyjdana da. Ulanda şu ýaşyňa ýetip ýatýanmy beşte diýipler. O da ýöne gara meňe goňşymyz goýuny köp da goýun saklaýarlar. Ondan kakama birden turup kış bolsun, ýaz bolsun, daň uly turýarda gel bakmama çykdy da. Goýunyň ýyzy urýar içine. Yatayım yatıp bolan o. Tekanın iyisidir ol goýunyň dälir. Gaterle de o goýunyň ýyzy. Ya goýunmaz ýatyp bilmersiň tekedir. Nem üçin atjyň aknon ýany içi bir howalansyn. Niýe atjyň ýa içiniň howasy taşarsan arasda diýen no. Halipalar onu ýoş jemläýeligmi? Şu nemäň Cumamrat kasym fıň bir aýdymady. Inni dolanmadymy juwan ýaşlygym diýip başlaýan. Düzeltmekçi däli köýen ýaşlygym diýär. Ýaşlyk dogry gyzykdy. Başga aýtsak. Bir kemçilik gören bizim beýazgymyzda. Hiç kime salam aýtmadyk. Halky kim diýdiň şu garawul? Mäta ol Mäta salam aýdaýly. Ol pahir bolup gitdi mäta. Şeýlemi onu oğul Oğul aýdaýmaz. Hawa mäta oğluna salam onna. Salam aýkym am. Diýin salam bolýar. Bolmasa näme aýt o başda bir gyz nämetdi diýdiň ha? Ama şalyp şoňa salam aýdaly. Ýok, ona salam aýtdy. Bir hil bolarmy ýa? Bir hil gorar men birazjyk platonik raktym da oňar şu wagt mundan soň salam aýtsam bolmaýar. Innan çağalar mektepde därs berendir diýen. Şol iş. Çağalar men öle deňrak wadyryň. O näle ösen öle deň çağız näsen. Sen ösmen goýduňmy belli ýaşda. Mümkin. Onna şey diýip halipalar gepleşemediň bu sanyny jemläliň. Sag bolun, saglykda görüşeliň. Sag oturuň.